Geliň, geliň. Altı adam. Altı adam boldy. Boldy. Abraýyň ogul. Ýatan öküze sygyr ýok diýýär. Nomeriň ýazyň adyňyzy bilen. Gel hany. Batyr ýokmy? Hemme toýda tutýar. Tejenden ak köýnek çopan Huzur Kerkiň toýunda. Annamyrat pälwan. Bir-de gözüme söweýin Dahelke ýerden Kütdanyň bratişkasy. Al sag sag boluň. Näme boldy? Dahelke ýaramas beýläge. Huzur huzur hurledi, ýandan tutanynda ýaňky ýamany gördi. Borsana süýşen kaka. Bäriň diňle, satypdan bäriň diňle. Nesip etsin boldy Annamyrat. Satypdan bäriň diňle, maşynlaryny getirýän. Diňläň pälwanlar. Üçünji finala çykjaklar. Ulsuna kim? Myrat pälwan finalmy biledi? Tuwak. Tuwak boldy. Gözüm tutsun, gözüm tutsun. Gel gel. Anama al ogul halledin. Tejen. Yarım kileden. Yhlas bilen şak. Indi bundan sonra kim bilen? Çopan sakal. Tuwak agaň buýpuskasy. Hammet Tahyr pälwan, Tahyr pälwan birre birak gargy, garrady. Ýegenjiň toýunda 1000 dollar aldy ýogsa. Pulun söwdagärmi? Näme satýar? Pulunmy? Sen alyp bermeseň men öljek diýip, öljek bolsaň ölerme-de dädeň üstüne çykaryp bererin. Gel, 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 Erkek! Ey aşıl. Bogurma! Merdan pälwan orta çykmaly diýýär. Kim çyksa şo çyksyn diýýär. Bankyň başlygy Myrat berýär diýýär. Bankyň başlygy Myrat, Myrat. Merdan pälwan. Başlygy Myratjan berýär diýýär. Merdan pälwan. Merdan. Merdan pälwan. Bak.